Salam, hurmatly vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Hiç yerde de görketmerdin gellik erdi var bağışla deyip sana yüzlenen yerini. Hiç açanam görketmez birem gellik erdi var o haram maşin ya da senat yenilene iştesem ağam. Haram maşin ya onu ipilip ya elini var öpçök var. Hiç açanam görketmezler. Aten maza yalap çıktın yalap şu yeter yalak yeri olsa. Sen batsaça görüp sen şoň için ediyen şonu. Sen özünden mara mertebeli adam ölsem canın çıkıp bar ya. Sen bütün halka korkutacak bolnoň. Geldik erde etsim şu deyip. Men arkamdan milleti korkutacak bolnoň. Men şonu türmeden çıkıp varatadından çıkıp izime uğurlup şeytir barın bariňyzyň bariňyz deyip şeytirip görködüm soň Aşhavada gelýänçem şagaldan Aşhavada gelemde eýýäň öňümden çykan dogan garnaşlaryň bir aýdýar sen geli şeydipsiň diýip. Siz pikir edin. Bu men awara şu türmeden çıkıp dinandan öýsem asyl bu Türkmenistanyň hemmesi daşyna siýmaýlaryň Türkmenistan ekene. Sen kakan şonu öwretdimi sana? Ha? Yan başlaptın sen 2007-nji ýyl. Ojağa şikizanyk patsanam attıran sensiň. Ol diňe 100 sana adam däl türmedäkiler. Bu sen salan türmeleň, bu ýaýradan zatlaň, bular ýönemene zat däldir. Iki etse köpöllü türmeler şu Türkmenistan boýunça. Ha? Ölýänleň sany sajagy ýok. Ajdar bilen Ahmedi näçin attyrdyň? Olar atışma niyeti yoga. Ha? Sen kuşurdun ha. Zırrık korktun sen. Canın çıktı şular buradan birgip yendi sen üstüne topulaymasın deyip. Sen şoň için ettin. Şu batırlığım şol kakandan mı? Yani işten sen mara sen tek halkın önüne iyirgiş cevap berersin sen bu zatlara. Bu jagaş oyunlaňa. Halkın hakkı var. Narod imeyt prava. Adam yolu, adat yolu, aklına neyma, aklına